koşullarının eli bilen onlarca ovada çekilýär. We minlerce Türkmen bu wagty çyrpy diýdiň zorlugyny tedavi bolýarlar. Bu uruş tarihde Garawat ady bilen ýatlanýar. Uruşda bolan wakalary, ol uruşda başdan aýak huzuru bolan Amerikanyň Herald Tribune adly jurnalyň jurnalisti McGahan alama getirip Campaigning on the Oxford and the Fall of Cuba adly kitabyny ýazýar. Xiva Rus tezarının üns merkezinde durýar. 1840-njy ýyllaryň Rus tezarının goşunlarynyň 5 gere Xivany bahyp almak hyýaly olara gaty şoğunjy gutarýar. Şol goşun çekişiň dörsi tezar goşunlarynyň dolu dargamagy o 5-nji bolsa 1839-njy ýylda Perovskiýnyň komandirligine Steward'ın çöllerinde kışın anlıklı soğuğundan koşun köp adam yetkisini çeken son yerine dolanmağına mecbur oluyor. Rus tezarının Xiva 6. koşun çekişi 1873. yılın Tomuz aylarına amalaşıyor. Ve ol Rus kolonyalistlerinin Xivani ve Daşoğuz vilayetini yenmeği bilen tamam oluyor. 1870. yılın bahar fasılının başlangıç günlerinde vaqtı Rus imparatorluğu tarafından Orenburg, Şağadam, Erki Türkmenbaşı şehri ve Taşkent'teki Türkistan koşun bölümlerine gelecekte Xiva yürüyüş etmek planı bilen öğlerinizin bölümedeki durumlarınızı berkidin ve şol yürüyüşü tayinlik görmeye çakılık etyen ferman gelip yetişýär. Ondan 3 yıl soň 1873. yılın gelmegi bilen Orenburg'daki koşun General Vorovski'nin baş tutmaklığında ve Kafkaz'daki koşun General Markosov'un Taşkent'deki tezar koşunu olsa General Konstantin Petrovich Kaufman'ın baş tutmaklığında Xiva koşun çekişi şol ýyl ýerine ýetirmek plany bilen taýýarlanyş enjamlaryny tizleşdirýärler. Ve şol ýylyň mart aýynyň soňlarynda Ruslaryň Taşkent'deki Türkistan koşunu Xivanyň günnogor tarapyndan ve Orenburg koşunu Kemergadykdan ve Kafkaz koşunu Günmatar tarapdan Xiva tarap ýola başlaýarlar. Taşkent koşunu 2500 piyade esker ve 600 atlı eskerden evarat olan koşunu bilen may ayının 26'sına Amudaryanın yukarı tarafındaki Şihar'a gelip şol yerde birinci gerek Hanın koşunları bilen çakmaşığa başlayar. Günmatar taraftan Kafkaz koşunu denizden nav bilen gelip çekişlerde düşýärler ve ol yerden etreğin gayrası bilen Xiva taraf harekete başlayarlar. Bu koşun Kaplangalın üstüne yetende susuzluktan köp adam yetkisini çekip Daşovada yetebilmän Paleşim ovasının ýerine dolanýar. Orenburg koşunu Sirdarya ve Amudarya üstü bilen Jun ayının birinde Şoňrat şäherini gelip tutýar. Tezar koşullarının Türkistan bölümü General Konstantin Petrovich Kaufman'ın baş komandirliginde 2. Jun'da Xiva şäheriniň günnogorundaki Hadaras şäherine gelip ýetýär ve ol ýerde 5 gün saklanyp 5. Jun'da Xiva tarap herekete başlaýar. 9. Jun'da Xivanyň 18 kilometrligine gelip ýetýär. Şol ýerde Xiva hany Muhammed Rahim Bahadyrdan bir hat Kaufman'a gelip gawuşýar. Ol hatda han özüniň Rus koşunlaryna dolu boyun eňip teslimdigini we şäheri hiç hili karşılıklı olaryň erkine goýjaklygyndan habar berýär. Ve Orenburg koşunu 8. Jun'dan Xivanyň gaýra tarapyna gelip şäheri topa tutup duranlygyny pes etmekligini Kaufman'dan soraýar.
ol uruşda Baryovkin yaralanıp, onun bel koşunun baş komandirliği Kolonel Sarançeva geçer. Kaufman evlenmezden Baryovkin'e hat gönderiyor ve onda onun koşu yatırmaklığını soruyar. Kaufman Muhammed Rahim Khan'a hem bir hat yoldayar. Onda ol onun ertir, onunda juunda 100 sanı nökörleri bilen gelip soňky teslimini özüne tapşyrmagyny isleýär. Şol gece wata Han bir näçe ýoldaşlary bilen Ilanly şäherine kaçyp gitýär. Şol sebäpli şol günüň ertesi Muhammed Rahim Khanyň atasynyň dogany Xivanyň 5 kilometrliginde Kaufmanyň öňünden çykyp şäheriň toly pedarlaryň erkinde evini elan etýär. O ýene ol Khanyň şol gece Ilanly şäherine kaçyp giden habaryny Kaufmana ýetirýär. Şol aralykda bolsa Khanyň bir ýyl wagtyndan oturan inisi Atajan Kaufmany özüniň Muhammed Rahim Khanyň ornuna oturmagyna radylygyny elan etýär. 14-nji ýylda Muhammed Rahim Khan ondan habarly bolup Xiva dolanyp gelýär. Kaufman Han we hemralaryny öz kempine dağlaryň saýasynda kabul etýär. We köp wagt gepleşikden soň Kaufman Khana indi gitte ýagdaýlara ýetişip gidip we ýene 3 günden soň özüniň ýanyna gelmekligini tapşyrýar. We onda Kaufman öz şertini ona aýtjaklanyň habar berýär. 3 gün soň Kaufman oş haramatlaryny tölemekligi Handan soraýar. We onda her türkmene, her özbekden 2 hektar karamat köp tölemekligini soraýar. We türkmenlere diňe 2 hepde wagt berýär. Şol garamatyň hemmesini şol wagtdan tölemeli şerti bilen. Bir hepde soň türkmenler tarapyndan 10 adam Kaufmany görüp ondan köpräk wagt soramak niýeti bilen Kaufmanyň ýanyna gelýärler. Emma Kaufman olar bilen duşuşmazdan olaryň 10 kisini hem bundana basylmaklygyny tapşyrýar. Ol 10 türkmen Kaufmanyň gaty erwet niýetiniň barlygyna göz ýetirýärler we aralaryndan 2 türkmeni bundan gaçyryp türkmen halkyna o Kaufmanyň ýaman niýetini habar bermek isleýärler. Olar halktan her hili kynçylyk hem bolsa ellinin wagtynda garamatdy tölemekligi, bermekligi sorajak bolýarlar. Şol niýet bilen tyndandan gaçyp barýan 2 türkmeni hem şol ýerde atyp öldürýärler. Şu aralykda Tezaryň goşunundaky başga ofiserler Baryovkin hem olaryň hatarynda Kaufmandan nägele bolup başlaýarlar. We ona diýerler: "Sen türkmenlere köp sawat aldyň we ýene wagty hem olara gaty gysga berýärsiň. Sen olara köpräk wagt bermeli" diýerler. Baryovkin Orenberg goşunynyň başlygy Kaufmana diýer: "Bu Xiva tarap hereketimizde türkmenleriň toprağından ötdük we olaryň şeýle biziň bilen mäherli duýu çörek ködürleşini gördük. Olar bize beren zatlarynyň beregine bizden pul hem soramayardylar. Weli özbekler pulsuz hiç bir zat bermeýärdiler. Onun sözü Kaufmana täsiri bolmany soň olar Kaufmana sen Xiva Khanynyň goly bolupsyň we sen ömür baqy azat ýaşan türkmeni Khana bakna etjek bolup alady etýärsiň diýýärler. Kitabyň awtory Mekkahan kitabynyň 254-nji sahyfasynda Kaufmanyň bu hyýalyny tanqidlap şeýleýär. Meniň pikirime Kaufmanyň türkmenler bilen alyp barýan syýasaty gatyr elhenç we akla sığmajak zatdy. Ol bu işi bilen uly bir jinaýata tarap barýardy. Türkmenler Khanyň äwmedek syýasatyndan azatdylar we olar erkinligi seýýän halk. Türkmenler özbeklere göre
heredenle katı vefalı arkadaş bolup bileceklikleri açıçan görünýärdi. Özbekler bolsa başyňy bir hukmagy hemişe taýin adamlardylar. Egerde özbekler türkmenleriň ýartaça hem batyrlyk öýlerinden görkeden bolsalardy. Bu uruşda ortlaryň ýeňilmek mümkinçiligi gaty köpdi. Ve ýene diýär, Orta Aziýada türkmenler iň anamly halkyň biri. Kaufman türkmenleri kul alu satyny etýärler diýip ýamanlaýar. Weli özbeklerde kul türkmenlerden gaty köpdi. Van biri hem öz kitabynda Hywa türkmenleri özbeklere göre kul tewdasy bilen gaty azadykýarlar diýär. Ol ýene ýazýar. Kaufman 12 tane maslahata gelen türkmeni basmak bilen gaty ýalňyş iş etdi. Ol hiç bir uruşda hiç haçan edilmedikler. Kaufman'ın esası görevinde tutýany 10 müýürmiň öýli daşagy diýomutlarydy. Uruşdan soň hem Hywanyň gollarynyň köpüsi Guwada şäherine gaçdylar. Şol ýerde erkin ýaşaýşýarlar. July aýynyň 19-na ýer bilen General Golobaçowyň komandirliginde 8 piyada ve 8 atlı topar ve 10 top 5 pulemyot bilen boşun Garawata tarap yola düşýär. Saat 11-de boşun Hywanyň 16 kilometrligindäki Garawat kanalyna ýetýär. Ve koşun ol ýerde ol gün boş basyp ýetýär. Mekkahan diýär, Golobaçov türkmenlere koşun çekmekliğin karşı ofiserlerinden biriydi ve ol başarda koşunu yolda saklayardı. Ta türkmenler onutça kaçıp yetişeriydi. Şol sebepten 20 Julay'da koşunu bir yerde kıymıldatmanı sakladı.